Dostlar salam. Regina Tatarenko deyip blogger alıp barjyny antanaýanlymy? Häzir men tanatjak bolaýyn size. Ariol Reshka peredaçatyny alyp barýardy. Hasam şoňa baryp özüni tanatdy. Öň blogger diýeni şo taýyp alyp barjy bolup barandan soň birden ul şöhraty eýe boldy. Ana şondan soň öz başyna şowlar, ingimmat reklamly kontraktlar garal pik derejä bardy dostlar. Ýöne bir aýdanja sözü üçinen hemmesini ýitirdi. Bir gün prямой efirde, gün efirde öz bir tanışlarynyň biri bilen gürleşip oturdy we aňyrdaky men ýollaşym urýa diýenne bilam akyllysyrak, oňa akyl satýansyrak sen ýollaşyňdan urulmagy üçin näme etdiň? Ýollaşyň urmalygy üçin sen näme etdiň diýe. We şol diýen söz üçin ertire çenni tutuş adamlar heyt tutdy da garap. Ertesi gün hemme reklamly kontraktları besetdi işleşmesini. Yitirdi hemme zat dostlar. Sebebi adamlar näme üçin ýigrenni? Urulmalygy üçin näme etmeli? Ya birine bir zat etmelimi, yallaklap ýaşamalymy? Ýöne uruşman, söýüşmen, agzy bir bolup ýaşaşyp bolýanra, o nähili maslahat diýip. Şol aýdan sözü üçin näçe gerek bagyşla diýip videolar çekdi, ýöne ýygyna dolap bolmady. Häzirem ba mediada ýöne öňki ýerle deňeşdirende hiçrat bolup galdy. Yine de şon kärdeşi Nassa Ivleýewa diýip bir bolmaly. O dagyn aýratyn brendi öwrülipdi dostlar. Filip Kirkorovdan başlap hemmeti şoň bilen işleşmäni arzu etýärdi. Şol aýdyşym ýaly ingimmat kontraktlaram şoden anlady. Ýöne ýugurdyň bir meseleli döwrüne gabat getirip bir ören yaramal şow geçirdi şu bölüm. Ana şondan soň ýere ýeksan etdiler ýankyny. Hemme zatyny ýitirdi dostlar. Hemme puluny ýitirdi. O gidip owa gidip yetip şu wagt bir kontent çekkä owa denanyň keşfine şolar ýaly fermada zatda mallarçylyk yer ile bile bagly. Näme dostlar, ýekeje eden ýalňyş hereketiň gurlanladyň seni düýbünden başga ýere eltip bilýär. Men näme üstünden eltjek bolýany bilýärsiňiz eýem. Şol Maral Durdyýewaly mesele nähili boldy diň dostlar. Şol video gönü 200 prosmotrada ýetmäkä men öňümden çykdy we men şo wagt düşündüm. Şu derejä barjagyny. Şo wagt bildim men şolar ýalbada öwrülip gitjegini. Ýöne şo gepleşigi çykaran adamlar şu wagt olar ýal diýjek bolmady ýa ile bile diýip video çekýärlerde men şoň özüniň wagtyna düşünmedigine haýran galýan. Ol göze dürtülip duranlar, halanmajagy. Ýene bir zady belläp geçýän. Hakykatdan biňjalik etýän bolsa çekin dostlar video. İçinizde de saklamaň. Ýöne belli bir bölegi hakykatdan biňjalik etýän bolsa, ýene bir bölek adamlar düýbünden başga da üçin video çekýärler. Meselem Maral Durdyýewa bir baskanjak ýokarda diýdimi, alyň onda krasowka 150 manatdan diýip. Ya da Maral Durdyýewa ile bile ýene şonu aýtalap, fitçi we 5 manatdan diýip reklama goşup, olar ýaly gerek dälmi diýär. We dogry maýdaý, meni şo gurrunlar asyl biňjalik eden o. Men şu taýdan geçirip goýberýän dostlar, men gaýrym derdim özüme ýetip, başgalam jigilem dogulam ýene şoňa meňdeşler. Islenlik kärde dostlar, diňe bir aýdymçyda, medialarda Allahan awraýdan düşürmesin. Kimiň ertir näme boljak belli-de. Edil şu ýagdaý ýene bir ýerden üstüne düşüp bilýär. Şoň üçin bir ýeriniň aýjygyny gülüp ýörüýtelep, düýbünden seni biňjalik etmeýänem bolsa haýp tutjak bolup, maskara bolup görmäliň diýjek bolýan. Allahan hiç kim awraýdan düşürmesin. Janyňa sag bolsun, işleriňiz uğruna bolsun.